Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ähli hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, Türkiye Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistanyň raýatlaryna yeňillik wiza döwrüniň ýatyrlanmagy barada karary Türkiýanyň resmi gazetinden neşir edilen soňra atavatan.turkmenistan.com saýtymyza goýduk. Onun efiri Atavatan TV YouTube kanalyny gyfgaça video habar yerleşdirdik. Gyfgaça ýatlatmak gerek bolsa, dün Türkiye Respublikasy tarapyndan bu babatda deşli çözüt kabul edildi. Şoňa görä de Türkiýe döwletine Türkmenistan raýatlary üçin öňgerdilen yeňillik wiza döwrüni ýatyrylýar. Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın 2022 ýylyň 13 sentýabryna gol çeken 6034 belgili kararı bilen Türkiye Respublikasynyň öňgerdilen Türkmenistan raýatlarynyň 30 günden köp bolmaýan möhlet üçin wizasyz Türkiýe seýahat döwrüni ýatyryldy. Bu karar Türkiýanyň kanunçylyk namalarynyň neşir edilýän resmi gazetiniň 14.09.2022 feneli we 31953 belgili fanyna neşir edildi. Bilşiňiz ýaly Türkiýe Respublikasynyň Ministrler Kabinetiniň 19.07.2007 feneli we 2007 12441 belgili kararı bilen Türkmenistan raýatlary eger Türkiýe Respublikasyna 30 günden geçmeýän möhlet bilen seýahatçylyk maksat bilen gitmek isleýän bolsa, onda wiza talap edilmeýärdi. Indi bolsa bu baradaky täze maglumatlary size ýetirýäris. Türkiýanyň hökümeti Türkmen tarapynyň ýüzlenmesi boýunça wagtlaýan wiza döwrüni girdi. Wiza üçin Aşgabat şäherine merkez döredildi. Ol Kulif köçesiniň 88-nji jaýyna ýerleşýär. Bu ýerde durly görnüşli wizalar resmileşdirilýär. Wagtlaýan wiza döwrüni 14 sentýabr, ýagny şu günden girdildi. Türkmenistanyň raýatlary seýahatçylyk, talip, işewerli we transit wizalaryny şeýle hem Türkiýedäki medeni we sport çärelerine gatnaşmak we Türkiýede lukmançylyk hyzmatlaryny almak üçin wiza resmileşdirip bilerler. Munyň üçin wizanyň kategoriýalary üçin durly resmi namalar talap edilip bilinär. Türkiýanyň ilçihanasynyň konsulluk gullugy hem wizalar resmileşdirip bilerdi. Ýöne haf çalt bolmak üçin ýürekde wiza merkezi açyldy. Bu barada haf köp maglumat üçin gatewayinternational.com.tr saýtyna girip bolar. Wiza merkeziniň telefon belgisi 40 02 12. Arzalary irden fagat 9:00-17:00 aralygynda kabul edýär. Pasportları paylayan wagty bolsa 13:00-17:00 aralygydyr. Efem Türkiýe wiza almak üçin haýsy resmi namalar gerek? Biz bu maglumatlary wiza boýunça resmi namalary kabul edýän Gateway kompaniýasynyň saýtyna salgylanyp size ýetirýäris. Emma bu sanawy size ýetirmegeniň käbir maglumatlary paýlaşmak isleýäris. Eger Türkiýe seýahatçylyk wiza üçin resmi namalaryň terjimesi gerek bolan halatynda bu resmi namalaryň terjimesi üçin Aşgabat şäherindäki makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Onuň salgysy Aşgabat şäheri, Ankara köçe 25, Aytakow ýübileyni, A blok 401. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Eger wiza üçin resmi namalaryny Türkiýede aljak bolsaňyz, onda bu resmi namalaryň terjimesi üçin İstanbul şäherinde ýerleşýän Atavatan danışmanlyk kompaniýasyna ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Hormatly tamaşaçylarymyz, gelingini gerekli resmi namalar bilen tanyş bolaly. Awyndan 6 ay möhletli bolan daşar ýurt pasporty, ýagny zagran we umumy pasporty we olaryň nusgalary. Eger bar bolsa, öň alynan Türkiýe, Schengen, Amerika we Angliýa wiza nusgalary. Daşar ýurt raýat üçin Türkiýe giren senefinden başlap ikamet belgisi, 2 sany biometrik surat, 5-6 ölçegde, arkasy ak fon, täze we soň 6 ay içinde düşülen bolmalylar. Türk üçin seýahat we saglyk ähtiýaçlandyryş COVID-19 kepilligi, soňky 3 aýlyk bank hasabaty, golly möhürlenen, elektron gol çekilen ýa-da QR kodu bolmalylar. İşleýän adam bolsa iş ýerinden alynmaly wezipesi, aýlyk haklary we ýazmaça gol bilen iş wagty we möhürlenen asyl tasdiklama haty bilen kompaniýanyň iş şahadatnamasy
100-nji tarap iş berji bolsa, kompaniýanyň döredilen resminamалary we bar bolsa Sowda palatasynyň belligi alnanyny barada haty. 100-nji tarap pensiýa çykan halatyny pensiýa çykanlygyny tafiklayan resminama. Egerde 100-nji tarap talip bolsa, okaýan ony subut edýän talip resminamasy. 100-nji tarap işlemeýän halatyny himayetkäriniň işini we maliýe ýagdaýyny görkezýän resminama ýa-da enatanyň iş ýeriniň aýlyk mukdaryny görkezýän kepilnama. 100-nji tarap 18 ýaşa ýetmedik bolsa, her iki tarapyň enatanyň notarius tarapyndan berilen razylyk haty. Aýrylyşan ýagdaýynda enatanyň ikisi de notarius tarapyndan berilen razylyk haty bermegi hökmandyr. Öň Türkiýede ýaşan bolsaňyz, ýaşan ýeriňizi görkezýän resminama, goşmaça resminamalar bar bolsa, Türkmenistanda jaý resminamasy, Türkiýede jaý resminamasy, bank hasabaty, gutorduş şahadatnamasy, viza tölegi we getibey hyzmat tölegi. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, Türkiýe döwletine viza resmileşdirmek we halkara uçar gatnawlary, şeýle hem Türkmenistan we dünýä habarlarynyň gyzygyny bilen habarly bolmak üçin kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş, sag bolun.